Bizim toplum halkımızda Balgacıyık özünün aydınları bilen çuңgur at koyup, ýyl koyup giden başlyk diýildi. Aydın maýdanynda ondan çykan owalary görüňdi. Ya öz aydınlaryny aýdyp akordeonny öz aýdyny kowalanyna barmaklaryň aşagyndan çykan owal has eder. Bizim halkımızın içinde şu Balgacıyık bilen denguşmak bir şeyden bolýar da ýa maglat üstüne aracak Ahmet Ulugov var, Ataman Çağırıflar var, şol bilen Balgacıyık bu gatnaşykda boldy. Ol ulakan sunuwdan adam bolsun, kişi sunuwdan tapawdy ýok, hemmesi bilen atygow ara gatnaşykda geçirdi. Öyle halkımızın içinden doğuşy gynajak da ýer. Marwara etinde atly gut açylamaly bu ýyl ýaly kuwat. Şoň çalan dogdulagçylar var. Ben şonu ýaly kuwatyň çalan şu dogdulagçylaryny öwrendim. Ya inden bolsa men şu näde balyny atda otýar. Şu Balgacıyyk'a bagyşlap men şu dogdulagçylary çalan.
Balla Gazif bilen men şu Arun okurdum, aşağı düşüp köyüne kadar barakam şu Arun okurdum, aşağı düşüp bir çeşmetin boyunda oturkan, o da oradan geldi. Hep salamlaşayım, onun maşını düşüp şota duygumalar ettik, bu yedik, ne ettik. Sonra Umdağ'da Şakolit Ağolif'in toyununa buluştuk. Onun inti Şamrat, Balla Gazif şeyle kovurup, aydınlarını halap şonu yok toyuna çağırdı. Ana şu toyda doğrusu bir gece günü de bile olduk. Halka gelirlerdi. O aydınlara etti. Benim Türkmen halkımızın şeyle yükleşip o vardı. Maaşlarını diyorum.